أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly musulman doganlar, Allah tebarek we taala nobatdaky juma gününde edýän we etjek taat we ybadatlaryňyzy, doga-dilegleriňizi öz dergahynda kabul eýläp, kyýamat mahşer gününde hemmämizden razy bolup, Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň şefaatine nail eýlegen bendelerinden aýlanmasyn. Hormatly musulman doganlar, elhamdülillah her bir jumamyzda belli bir meseläni orta alyp, Şoňa degişli zatlar barada aýatda näme diýilýär, Kurany Kerimde we hadys şeriflerde näme diýilýär, şol zatlary bildigimizden öwliýaullalaryň sözlerinden size ýetirýäs. Inşallah amal edýänsiňiz diýip, haýyrlanýansyňyz diýip umyt edýäris. Eziz jemaat, Kurany Kerimde Allahu tebarek we taala öňem bir aýdypdyk, özüniň hökümleri namaz oka, oraza tut, arak içme, zyna etme diýip, etmeli we etmeli däl zatlary sanaýar. We özüniň birligi barada kän aýatlar aýdýar. Barlygy barada aýat ýok, çünki onuň barlygyna şek şübhe ýok. We birligi barada aýat aýdýar. Üçülenjide Kuran Kerimde bizden geçen öňki pygamberleriň habary we ýa bizden geçen öňki adamlaryň içinde gowularynyň we erbetleriniň käbirlerini Allah Teala ýatlaýar. Näme üçin? Şu ümmet Muhammedi terbiýe alsyn we ybrat alsyn. Gowularynyň soňunda gowulygyň bardygyny bilsin, erbetleriň soňunda-da erbetligiň bardygyny bilsin diýip, Şonuň ýaly adamlary, meselem, Ýunus pygamber aleýhissalamyň rowaýatyny geçenlerde gürrüň beripdik bir jumamyzda. Şunuň ýaly Kurany Kerimde Allahu Teala Zülkarneýn diýip Kehf surasynda 83-nji aýatynda 83-nji aýatyndan 90 90-njy aýatlaryna çenli 15 aýat Zülkarneýn barada, ýagny Iskender Zülkarneýn barada habar berýär. We biz ynsanlaryň, ümmeti Muhammediniň-de şol Zülkarnaýn barada Allahu Tagalanyň berýän aýatlaryndan almaly, öwrenmeli zatlarymyz bar. We Allahu Tagala-da şony biz bir zatlary öwreneli diýip aýdýar pygamberimize. We Iskender Zülkarnaýn diýlen eziz jemaat ol kim? O adam Pygamberliginde yhtylaf edilen adam. Ýagny Kurany Kerimde ady geçýär, ýöne şony kä alymlar pygamber diýýär, kä alymlar ýagşyzada diýýär, pygamber däl diýýär. Pygamberligi yhtylafly bolan adam. We Isa aleyhissalatu vesselamdan 3 asyr öň ýaşap geçen Iskender Rumi, ýagny Makedonski diýýärler, Aleksandr Makedonski. Kurany Kerimdäki Zülkarnaýn ol däl. Ol Aleksandr Makedonskiý diýilýän, Iskender diýilýän, Rumy diýilýän, ol Isa aleýhissalamdan üç asyr öň ýaşap geçen, özi kafyr diýýär alymlar, weziri-de Aristotel, pelsefeji, filosofyj Aristotel. Kurany Kerimdäki Zülkarneýn, Iskender Zülkarneýn ol däl, Aleksandr Makedonskiý däl. Kurany Kerimdäki Zülkarneýniň geçenine takmynan 4000 ýyl bolupdyr. 4000 ýyl. Isa aleýhissalamdan hem 2000 ýyl öň geçen adam. We eýleki Injil, Zebur, Towratda-da habary eýleki pygamberlere-de berilen. Bir güni Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna müşrikler, ýahudylar gelýärler. Gelip, Eý Muhammet, sen bize Ibrahim barada, Nuh aleýhissalam barada, awa, käbir pygamberler barada, Isa aleýhissalam, Musa barada gürrüň berýäň, habar berýäň, özüňde pygamberligi iddia edýäň. Sen bize ol biri barada habar bereňok diýip adyny-da aýtmaýarlar. Şeýle bir biri bar. Eýleki ähli kitap bilýär o barada. Ýöne sen pygamber bolsaň näme üçin o barada habar bereňok diýip, pygamberimize heşelle kakýarlar. Müşrikler, ýehudiler. Şonda pygamberimiz aýdýar, siziň o diýýän adamyňyz Zülkarnaýn dälmi diýýär. Müşrikler jogap berdiler, Hawa, hawa, bildiň sen diýýär, Zülkarnaýn näme üçin şo barada habar bereňok diýdi. Wah, men ol barada hiç zat bilemok diýýär. Allah jelle jelaluhuň bildireninden artyk men zat bilemok we Allah diýen teýsini maňa Zülkarnaýn barada hiç zat aýtmady diýýär. Men bilemok o Zülkarnaýn barada diýýär. Bu kafyrlar, begenşik müşrikler heşelle kakyp, yzyna gitdiler diýýär. Gapa tarap ýöräberdiler, gülüşýärdiler diýýär. Hä, pygamber bolsa bilerdi diýip, indi aýybyny tapdy-da olar. Şonda gapa ýetiberip, gapydan çykyberenlerinde şykyr-şykyr-şykyr edip bir sesler bolýar, üýtgeşik bir adamlar gara basýar. Şo taýda bulunan adamlary. Bu näme? Jebraýyl aleýhissalam wahyý getirdi. Jebraýyl aleýhissalam geldi. Adamlar bir hili üýtgeşmäň bolany şol müşriklerem, kafyrlaram we pygamberimiň ýanyndaky zenanalar zatlary bile bildi diýýär, aňdy diýýär. We pygamberimizi misli bir gara basýan ýaly gara dere basdy diýýär. Çünki wahyý geldi. Pygamberi kemsitdiler-de, derhal Allahu Teala indi Zülkarnaýn barada pygamberimiz bilmeýän zadyny bilemok diýdi, indi bildirmäne durjak. Şonda Allah tebareke we teala Kehf surasynyň 83-nji aýatyny pygamberimize şeýle diýýär: A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ve yes'eluneke an zil karneyn kul se'etlu aleykum minhu zikra diýýär. Sadakallahul azim. Ýani Ve yes'eluneke an zil karneyn Senden Zülkarneýni soraýarlar diýipdir. Allah Teala. Eý Muhammed Aleyhisselam senden Zülkarneýni soraýarlar diýipdir. Kul se'etlu aleykum minhu zikra. Sakla olary bir mukdaryny aýdaýyn diýip aýtdy. Sakla olary diýipdir, bir mukdaryny aýdaýyn. We olary Pygamber Aleyhisselam saklapdyr we 83-nji aýatdan 15 aýat ileri Zülkarnaýn barada Pygamberimizi wahyý üsti bilen olary gürrüň bermäge durupdyr. Olar gelip Pygamberimizden yzyna duruň, geliň, Allah maňa habar berip dur, men size aýdaýyn Zülkarnaýn barada bir topar habarlar diýende, olar yzyna gelip, kim ol? Pygambermi, perişdemi, nämemi diýenlerine Pygamberimiz şeýle jogap beripdir. Huwa melekun mesahal arda bil ihsan. Ol pygamber-de däl, ol perişde-de däl, bir gowy adamdy. Ýöne özi patyşa, maşrykdan magryba, ýagny gündogardan günbatara Allanyň emrini, nehy eden zatlaryny, hakykady, adalaty dolduran, wahy eden, dawat eden adamdy. Indi şunuň eziz jemagat Zülkarnaýn diýilmesi barada bir gysgajyk maglumat. Hazreti Ali radıyallahu anh kerramallahu wejhden Ebul Warka diýilen bir sahaba soraýar. Eý Ali Murtaza diýýär. Ol Zülkarnaýna, ýagny Iskendere näme üçin Zülkarnaýn diýip aýdypdyrlar diýip, Hazreti Alydan soraýar. Ali radıyallahu anh şeýle jogap berýär Ali Murtaza. Sen näme pikir edýäň diýip Ebul Warka aýdýar. Sen näme pikir edýäň, oň iki sany şahy bardyr öýdýäňmi Zülkarnaýn diýibilen, diýileni bilen? Ýa-da sen pikir edýäňmi, oň patyşa bolansoň gudratly, kuwwatly, baý, hemme ton-ton gyzyly bolansoň, gyzyldan ýa kümüşden gymmat bahaly zatdan kellesine bir iki şahly bir zat, iki sany şah ýasadandyr öýdýäňmi? Ýagny şlem diýip düşünerler. Şon ýaly bir zat ýasadandyr öýdýäňmi? Ýa-da kellende iki sany şah bardyr öýdýäňmi? diýipdir Ebul Warka. Ýok, ol beýle däl. Hazreti Iskender Zülkarnaýn, oňa Zülkarnaýn diýilmeginiň sebäbi Zülkarnaýn sözüň özi iki şahy bar, iki çişi bar, iki ýarygy bar diýen manylary berýär. Allah ryzasy üçin halkyny, ilatyny, doganyny, jigisini, goňşusyny, golamyny, Eý adamlar bu haram işden gaçyň, geliň şu halal işe degeliň, haram iş etsek Allah närza bor, halal işe ýapyşsak Allah razy bor diýip dawat edende, adamlar oň maňlaýynyň sag tarapyna daş bilen urup durlar diýýär. Onuň-da adamyň maňlaýyna daş bilen ursa ýarylar, çişer-de we özünden gidip beýhuş bolup ýatypdyr, ýykylypdyr diýýär Isgender. We bir salymdan özüne gelenden soň, ýene-de gynanyp, Meni urdular-ow, maňa zulm etdiler-ow diýen-ä Allanyň söýeni däl. Zulm edene ýagşylyk edip, geçirimlilik edip, Isgender hazretleri Hak şu adamlar şu dünýede-de heläk bolar, şu ýolundan ýörese, kyýamat mahşar günü-de bular Allanyň öňünde utananlardan bolar, ebedi dowzaha ýanarlar diýip, ýene-de dawat etmäne durýar, Allanyň emirlerini, nehy eden zatlaryndan gaýtarmana durýarlar. Adamlar, zalymlar, kafyrlar, Allany inkär edýänler munuň maňlaýynyň çep gapdalynda daş bilen ýarýarlar. Ýagny many Isgendere Zülkarnaýn diýilmeginiň manasy maňlaýynyň iki tarapy Allah ryzasy üçin ýarylan, Allah ryzasy üçin daş bilen çişirilen diýen manyny berýär. Allah Teala-da Kur'an-ı Kerimde onuň iki maňlaýy maňlaýynyň iki tarapy ýarylan kemsitmek üçin aýdana. Bak Allah Teala Allah ryzasy üçin eden şol işini gowy görensoň oňa Zülkarnaýn diýip aýdýar Kur'an-ı Kerimde. Şundan mysal almaly, terbiýe almaly zadymyz näme? Allah ryzasy üçin bize näme şikes ýetse, Allah şo zady söýýän eken. Beýle urşup gyrlyşmaly diýildigi däl-de, many näme? Allahu Teala şol Isgenderiň öz söýgüli dosty Allanyň ryzasyny tapmaklyk üçin halal-haramy dawat edende adamlar maňlaýyny ýarypdyrlar, daş bilen urupdyrlar we onuň maňlaýyny iki tarap çişipdir. Şonuň üçin Allahu Teala Kurany Kerimde oňa Zülkarnaýn diýip aýdypdyr diýýär. Indi aýat 84-nji aýatdan aňyrda eziz jemal metnini okamyza, çünki wagtymyz gysga. Başardygymyzdan şeýle aýdaýlyň inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah tebarek we taala Zülkarnaýn diýilýän adama hemme güýç kuwwat, mal dünýä bar zady ihsan edipdir. At, ýarag, esbap, hemme zady we buýruk beripdir maşrykdan gündogardan günbatara özüniň emrini, nehini, nehy eden zatlaryny we emr eden zatlaryny adamlara ýetirmeklige. We Isgender Zülkarnaýn meşrikden magryba, gündogardan günbatara öňünden atly çyksyn, düýeli çyksyn, goýunly çyksyn, oba bolsun, şäher, kent, hemme ýeri Allahu Tagalanyň adalatyny, hakykatyny doldurypdyr. Ýol boýy gidipdir. Goşun ýygnap, öňünden çykan adama Allanyň birligini dawat edýär, kabul etse edýär, etmese heläk bolýar. Şeýdip gidiberipdir. Ýer gutaryp ummana diräp, umman, okean diýilýär. Şoňa direýär, ýol gutarýan ýer ýörär ýaly ýer ýok, ýol gutarýar. Şol gutarmazyndan öň bir garaňkylyga gabat gelýär Isgender Zülkarneýn. Bir tüm garaňkylyga. Şo saat gelenlerinde Isgender razyýallahu anh, onuň weziri-de Hydyr aleýhissalam, eziz jemagat, şuny-da biliň, Hydyr aleýhissalam Isgender Zülkarneýniň weziri bolan. Garaňkylyga gelenlerinde ýaşululardan, bilýän adamlardan sorapdyr, Bundan aňyrda bir ýaşaýyş barmy? Onda adamlar jogap beripdir, Bar. Mundan aňyrda-da bar. Ýöne entek mundan-a aňryk geçen ýok, aňyrdanam bärik geçen ýok diýipdirler. Onda diýipdir Isgender, men geçjek diýipdir. Men gitjek, men geçjek şo tap diýipdir. Garaňkyda näme jandar gowy, haýsy jandar gowy ýöreýär diýip soranlarynda ol aýtdy, at diýlen jandar gowy ýöreýär. Atyň-da baýtal diýleni, baýtalyň-da ýaş taýlysy garaňkyda gowy ýol ýöreýär, ýoly gowy saýgarýar diýipdir. Onda Isgender razyýallahu anh öz elindäkilere buýrupdyr, 6000 sany ýaş taýly baýtal saýlaň diýipdir, getiriň, tapyň diýipdir. We onuň 2000 sanyny Hydyr aleýhissalama berip, dört müňden özi alyp, uly bir goşun bolup, ýaňky garaňkylyga, ýa bismilla, ýola rowana bolýarlar. Garaňkylykdan ýöräp gidiberýärler. Isgender razyýallahu anh öz goşuny bilen bir kowuma gabat gelýär. Bir kowum Allah Taala Isgender razyýallahu anha wahyý edýär şo taýda aýdýar, Eý Isgender diýär, habar berýär. Eý, Isgender diýýär, şu öňüňden çykan kowum garaňkylykda bir kowuma ilata gabat gelýär, ýaşaýjylara gabat gelýär. Şulara öň pygamber geldi diýýär. Bular pygamberiň diýenini etmedi diýýär. Indi saňa galdy diýýär. Iki. ýoluň bar, ikisinem saýlabilersiň diýýär. Isleseň bulara senem o pygamber ýaly dawat et diýýär halaly haramy. Ýok isleýäňok öň pygamber dawat edipdir bularam etmändir indi ýagdaýlaryna seredip isleseň gyrabam geçibilersiň diýýär. Ýöne şu ikisiniň birini etmeli diýýär. Ýa-da gyrda geç şu obany diýýär, şu ilaty diýýär, ýa-da dawat et bulary halaly harama çagyr diýýär. Isgender saýlaýar nämäni? Elbetde Allanyň söýeni Adamlary dawat edip bir musulmanyň artmasy-da haýyrdyr diýip, ol adamlara dawat edýär. Halaly harama çagyrýar, haramlyklaryndan gaçmaklygy, el üzmekligi we halala ýapyşyp Allanyň ryzasyny gazanmaklygy bulara dawat edýär. We netijede galan galýar, galmadygy-da heläk bolýar. Indi Kurany Kerimde bulardanam geçenden soň ýene-de ýoluny dowam edýär Isgender Zülkarneýn. Ýoluny dowam edende esli wagt geçenden soň Isgenderiň goşuny esgerleri Isgendere habar berýärler, Eý Isgender patyşamyz, Biziň öňki ýöreýän ýörişimizden bir üýtgeşiklik bar. Biziň atlarymyzyň aýaklarynyň aşagyndan bir üýtgeşik ses çykýar we biziň aýagymyzyň basýan ýerimizden bir üýtgeşik ses çykýar, eý, Isgender diýip, patyşasyna habar berýärler. Ýagny aýagymyzyň aşagynyň şykyrdysy öňki basýan bir topragymyz, daşymyzyň sesi däl diýýär, bir üýtgeşiklik-ä bar diýýär. Tüm garaňky-da. Onda Isgender patyşa şeýle jogap berýär, Doly düşündirmän, esgerlerine aýdýar, öz goşunyna, Şu ataňyzdaky sesi üýtgeşik çykýan, basýan zatlaryňyzdan alanam armanly, almadygam armanly diýýär. Alanam armanly, almadygam armanly. Isgenderiň goşuny käbirleri aý alyp armanly bolanyndan, alman armanly bolanyndan alyp armanly bolaýyn diýip torbasyny dolduran bar. Aý birini alsamam bolar-la diýen bar, aý ikisini alsamam bolar diýen bar. Hawa torbasynyň ikisini dolduran bar. Garaz alanam bar, almadygam bar. Ýöne Isgender aýdýar, alanam armanly boljak şundan, almadygam armanly boljak diýýär. Eşsiz ýol geçip, garaňkylyk gutarýar. Garaňkylyk gutarandan soň görseler, bul şykyrdaýan daş almaz, brilliant, gyzyl, lagly-merjen daşlar diýýär. Ýöne aýdýar Isgender şonda, yzyňyza ýol ýokdur diýýär. Şu mal alanyň alanyň, ýöne alsaňyz-a armanly borsuňyz, almasaňyzam armanly borsuňyz diýip aýdanda, Indi yzyna ýoly ýokdugyny bilýän bu esgerler bu goşuny alanlara wah, bu gymmat bahaly daş eken, käşgä köpräk alsadym diýip arman etdi diýýär. Almadykda käşgä birjigini bir alsadym diýip öz-özüne ýer sermenip, ýer dyrmanyp urundy diýýär. Eziz jemaat şu taýda bir almaly terbiýämiz bar biziň. Biz ynsanlar şul synag dünýäsinde Allahyň tebareke we taalanyň pygamberleriň, ulama alymlaryň üsti bilen bize aýdan haýr hasanatly zatlaryndan şu dünýede näme etsek kyýamat mahşer gününde näçe köp etseňde Şonda-da armanly boljak adam kyýamat gününde. Käşgä ýene-de köpräk sogap etsedim diýip. We na'uzubillah hiç sogap iş etmän, Allaha sejde etmän, haýr-u-hasanat diýilýän zadyň gapdalyna-da barmadyk adamlar kyýamat gününde käşgä birje gezek bir haýr-u-hasanat etsedim, käşgä birje gezek bir Allaha sejde etsedim, dowzaha ýansamam bir gün ýalkanyp geçerdim ol jennete diýip. Alanam, ýagny ybadaty eden-de armanly boljak, ybadaty etmedik-de näme üçin etmedim, käşgä etsedim diýip armanly boljak eziz jemagat. Şonuň üçin kyýamat mahşer gününde Allahu tebaraka we taala jennetde adamlar eýýäm ýaşap ýören wagtyny zar çekdirer diýýär. Inneke la tuhliful mi'ad. Hakykatdan Allah sözüni tapylmaýanlardan däldir diýip. Ýagny Allah nämäni söz berýär? Kyýamat mahşer gününde jennetdenem beter näme bar? Özüniň didaryny görmeklik bar. Şol Allanyň didaryny görmeklikde her kime her hili. Kimiň sogaby kän bolsa edil ýüzme-ýüz duran ýaly, edil bir ho aňyrdaky gözýetimdäki ýetýän zady gören ýaly, kimi ol bir daşrakdaky bir zady gören ýaly, sogabyň näçe az boldugyça daşda. Kimi ýyldyzy gören ýaly, kimi güni gören ýaly, kimi aýy gören ýaly, kimi gapdalyndaky adamyny gören ýaly, sogaby az bolsa daşda görjek Allah jelle jelaluhu, sogaby känem bolsa golaýdan görjek. Şonda Allah Teala Kur'an-ı Kerimde habar berýär pygamberimize. Sogap ýaryşynda öňde bolanlary buşla sen jennet bilen. Şonuň üçin biz ynsanlar ümmeti Muhammedi eziz jemaat näme terbiýe almaly şundan? Alman armanly bolandan, alanam armanly bolandan tapawutlanjak bolmaly. Iň soňy näçe sogap etsegem armanly boljak bolsak, şo sogaby köp etjek bolmaly diýdi jemaat. Sogaby etmän armanly bolandan sogaby edip armanly bolmaly. We ony-da il gözi üçin däl, Allanyň jennetine düşmek üçin däl, Allahu Tealanyň eý bendäm men senden razy diýip razylygyna ýetmeklik üçin. We Allanyň razylygy-da biziň hiç bir haýyr-hasanadymyz nije milliardlarça sogap etsegem ondan geljek däl. Ol diňe Allanyň rahmeti bilen boljak. We Allah jelle jelaluhu kime rahmet edýär? Her ädiminde, her pikirinde, her ýatanda turanda näme iş etsem Allah menden razy bolarka diýip hereket edýänden Allah rahmet edýär-de, we rahmet edeninden razy bolýar. Magtymguly atamyzyň bir gowy şygry bar şu barada eziz jemaat. Janyň saglygynda sogap gazangal, ölseň gazanmaga sogap tapmaz sen. Munda näme iş etseň onda soragly, ýagşy amallardan bolgun ýaragly. Şu wagt bir pelledir eý, adam ogly, ahyretde dirige jogap tapmaz sen diýýär. Bak aýdýan sözüne. Şu dünýede näme etseň o dünýede soraglydyr diýýär. Şu dünýede edeniň edeniň al bar sogabyňy diýýär. O taýda diýmäne söz tapmarsyň, ahyretde etmäne sogabam tapmarsyň. Şu dünýede La ilahe illallah diýip, Allah jelle jelaluhu diýip, bir gezek aýdaňda näçe sogap ýazylýan bolsa, o dünýede eýýäm milliardlarça gezek tesbih aýdanyňam birje sogaby ýok indi jemaat. Şu dünýede eden zadyňy etmeli. Şonuň üçin gaýrat edeýliň, şundan terbiýe alaýlyň we Iskender Zülkarnaýnyň goşuny ýaly alman armanly bolmaýlyň, alyp armanly bolaýlyň eziz jemaat. Indi Iskender Zülkarnaýnyň goşuny çykdy. Nirä çykdy? Açyklyga, ýagtylyga çykdy. Adam bir esli wagt garaňkylykdan birden ýagtylyga düşse, gözi garaňkylyk çaşarýandyr. Gözi ýagty bilen öwrenişmeýändir. Adamlary Iskender Zülkarnaýn öz goşunyna rugsat berýär, bir dem dynç almany, gözleriniň ýagtylyga öwrenişmekligi üçin bir gyra çekilmekligi rugsat berýär Iskender Zülkarnaýn. Şonda Iskender hazretleri eziz jemaat bir gyra çekilýär. Owadan-owadan baglyklar, owadan-owadan daglyklar, owadan-owadan çeşmelikleriň arasyndan aýlanyberýär Iskender hazretleri. Goşuny dynç alýar, dem dynç alyp indi garaňkylykdan çykdy, ýagşylyga göz öwrenişmeli. Şonda aýlanyp ýörkä indi bu Kurany Kerimden däl bir tefsir gapdalyndan bir alymlaryň bir Düşündirişi, Isgender hazretleri bir guşa meňzeş bir zada, ullakan bir guşa meňzeş haýbatly bir zada gabat gelýär. Isgender hazretleri. Şonda ol zat Isgenderden soraýar. Eý diýýär, sen kim bolarsyň diýýär. Isgender hazretleri aýdýar, men Zülkarnaýn diýýär. Men maňlaýyny tarap ýarylan diýip tanalýan adam diýýär. Şonda Eý, Isgender diýýär, men senden bir diýýär, sorajak soraglam bar diýýär. Sen gorkma-da maňa şu soraglara jogap ber diýýär. Sen garaňkylykdan diýýär, sag-aman çykyp geldiň ýagşylyga, şu garaňkylygyň aňyrsyndaky zatdan, garaňkylyga girmäkäň aňyrsyndaky adamlardan habar ber diýýär. Soragy şeýle berýär. Garaňkylykdan sag-aman geçipsiň, aňyrda adamlar dünýä kowalaşyp, daşdan owadan-owadan jaýlar salýamaý diýipdir. Isgender hazratlar hawa salýarlar diýipdir. Onda çişip gaharlanmana başlaýar. Birahat bolmana başlaýar ýaňky jandar. Ol ikilenji soragyny berýär. Adamlar diýýär, keýpi-sapa bilen diýýär, aýdym-sazyň yzyna, keýpi-sapanyň yzyna kowalaşyp, Olar diýýär, Allany unudýarlarmy-aý olaň içinde käbirleri diýýär. Hawa unudýarlar diýýär. Adamlar keýp-sapa edip Allany unudýanlar kän diýýär. Ol ýaňky guş, guşa meňzeş ne adam ne guş daýaw zat, haýbatly zat, beter çişip haýbatlanmany durýar. Üçülenji soragyny berýär ol. Adamlar pula gyzygyp diýýär. Nähak ýere baýlyga gyzyldan geçibilmän, puldan geçip bilmän, nähak ýere şaýat bolup öz musulman doganlaryny satýalarmaý diýýär. Isgender aýtdy diýýär. Ony ýalagam bar içimizde diýip aýtdy diýýär. Beter çişip has bir haýbatly bolmana duranda Isgender gorkdy diýýär, ürür-jesine erbet gorkdy diýýär. Onda ol zat gorkma eý Isgender, sen diňe meň soraglaryma jogap ber, gorkma diýýär. We soraýar. Adamlar diýýär, imanly, Lä ilähe illallah, Allahdan başga ybadada mynasyp, Allahdan başga mätäç bolara mynasyp zat ýok. Bir Allah bar diýen düşünje bir barmy adamlarda, imanlysy bir barmy adamyň diýýär ony. Hawa bar, imanlylaram bar, Lä ilähe illallah diýýänem bar diýýär. Bir form gowşady diýýär, ýumşady diýýär ýaňky. Bäşinji soragyny berýär. Eý, Isgender diýýär, adamlar jünp bolanlarynda, ýagny ini hapa bolanlarynda gusul alman artyn gezýärlermi diýýär. Suwa düşmän gusul alman ini hapa gezýärlermi diýýär. Ýok, diýýär, edil ona aýdanaklar bir jünp bolsalar, ini hapa bolsalar suwa düşýärler, gusul alýarlar diýýär. Onda-da bir form gowşady diýýär, ýumşady diýýär. Ýaňky haýbatly zat. Altynjy soragyny berýär. Adamlar diýýär, namazyny okaýarlarmy diýýär, şu Allah Tagalanyň buýran buýrugyny edip diýýär, maňlaýlaryny alny seždä degirip bir Hudaýa bir gulluk edýänler barmy içlerinde bulaň diýýär. Isgender aýtdy diýýär, bar diýip diýýär, namaz okaýanlar Allany bir bilip, Allaha sežde edýänler bar içlerinde diýip diýýär. Onda şeýle bir köşeşip, ýumşap, Eý Isgender, Onda sen gidiber diýýär. Ýoluňa rowan boluber, men biljek zadym bildim diýýär. We şul zadyň nämedigi, näme üçin soranlygyny hiç bir alym aýdybilenok henizem-ha. Ýöne şul bir bolup geçen zat, tesbiriň bir gyrasynda düşündirilýän zat. Şonuň üçin ýöne belli zat ki, şol ýaňky ilki berlen üç soragyň erbet zatdygy we belli zat ki, ondan soňky berlen üç soragyň gowy zatdygy. Mana näme? Adamlar nähak ýere şaýat bolup, keýpi-sapa bilen bolup, Allany ýatdan çykaryp, ahyretini ýatlaman, şu dünýesi üçin kasaň-kasaň jaýlar gurup, baýlyk guruber jaý, ýaşaber, ýöne Allany unutma. Sadaka-zekadyňy ýatdan çykarma, ybadatyňy ýatdan çykarma, Möwlany ýatdan çykarma. We Allany hergiz Allanyň beren nygmatlaryna şükür etmeklik bilen, ylym beren bolsa tesbäp, Allahu Teala ylym berdimi, gapdalyndan ulumsylygam berýär. Seň şu ylyma şükürhanaň näme? Şu ylymly adam bolandan soň, alym bolandan soň pespäl bolup ylmyňy amal edip, ylmyňdaky haýr-u hasanady ile öwredip, erbet zatlardan adamlary gaýtarmaklygyň. We Allahu Teala saňa baýlyk berdimi? Şan-şöhrat berdimi? Gapdaldan gataklygam berýär. Ulumsylygy berýär ýene-de. Näme? Seň şol baýlyga şükürhanaň näme? Allahu Tealanyň beren baýlygyny halal diýen zadyna sowup, haram zadyna sowmakdan saklanyp, Allanyň garyplyk bilen synag edýän bendelerine sadaka zekadyňy berip, bu meniňki däl, maňa muny Alla berdi diýip, Şol Allanyň beren nygmatyny halal zada ulanmaklygyň ana seň şükürhanaň. Şul zatdan çykdyňamy nauzubilla ol adamyň soňy gowy bolýan däldir, soňy erbetlige ugraýandyr eziz jemaat. Şonuň üçin gaýrat edeýliň. Bu dünýeden alyp gitjek zadymyz ýok. Şu Isgender barada Magtymguly atamyzyň ýene-de bir sözi bar. Dyrnak bilen daglar bilen benijan Suwa ýele höküm eýlegen Süleýman, Hany ol Isgender, Rüstem pählewan, Sen dünýäni tutajaksyň kim bolup diýýär. Şolar şolar bolup dünýäni tutmadylar. Ahyrete gaýdanlarynda ölenlerinde ton-ton gyzyllary, gazanan bar basyp alan zatlar dünýäde galdy, özleri nesip etse şo birki metr matany alyp dolanyp gabryň içine dykyldy. Bu gabyrda ýekeje özleri hiç bir zat alyp gitmediler. Diňe nämäni alyp gitdiler? Eden haýr-u-hasanatlaryny alyp gitdiler. We o haýr-u-hasanadyň haýryny-da inşallah ebedi ýaşaýyşda kyýamatda görjekler. Biz-de şony ybrat alaýlyň. Dyrnak bilen daglar bilen Benijan diýen öňem wagyzlarymyzda goşýarys eziz jemagat. Ynsandan öň Benijan kowmy, jynlar kowmy ýaşapdyr. Biz mina bilen, bomba bilen ýaryp deşýän o daglarymyz olar dyrnagy bir barmagy dyrnagy bilen şeýdende sowrup goýberýän gudratly kuwwatly zatlar ýaşapdyr. Şolaram boş gitdi gabyra. O dünýä boş gitdi şolaram. Diňe haýyr-hasanady bolsa bar, ýogsam o-da ýok, nauzubilla. Ýeriň ýüzüne höküm eden Süleýman razyýallahu anh patyşa bolan hem pygamber bolan jynlaryň hem hökümdarlygy elinde. Biz o bir nirde nämäň 10 metr aňyrda bir garynjaň ýöreýäni ýöremeýäni bilemizok, emma ol Süleýman aleýhissalama Allah Taala şeýle bir gudrat, güýç, kuwwat berdi. Ol şo garynjaň gürleýän gepini çenli aýagynyň sesine çenli bilmeklik güýç-kuwwadyny berdi. Jynlaram hökümdarlygy elinde boldy. Bütin dünýä hökümdarlyk etdi, şolam boş gitdi. Hany ol Isgender Rüstem Pähliwan? Ine şu Rüstem Pähliwan diýen şol Isgender Pähliwan diýen şol. Şularam dünýäni sürüp, dünýäde ton-ton gyzyly bolup, bar ubuwwaty bilen ýaşasadyr, iň soňunda diňe haýyr-hasanada galdy, olaram boş gitdi. Şonuň üçin biziň terbiýe almaly zadymyz eziz jenap, hamala ölmejek ýaly ýaşamaly we hamala bu dünýäni gazanamyzda, dünýäni gazanamyzda şu gazanan mal dünýäm bilen Allahu Tagalanyň nesip eden mal dünýäsi bilen sogap gazanaryn diýip mal dünýä gyzygyň eziz jenap. Gowy ýaşaryn, hiç zada mätäç bolmaryn diýip baýlygy gazanmaň. Maňa Allahu Tagala baýlygy nesip etsin, şu baýlygyň üsti bilen men sogap gazanaýyn diýen düşünjäňiz bolsa, inşallah ol baýlygyňyz size Bu dünýäde-de, o dünýäde-de haýyr-hasanat berer. Gaýraty eýleýin, inşallah dowamy ýene bar edijek, ha dowamyny indiki juma namazymyzda dowam ederis inşallah. We ahiru da'wana elhamdülillahi rabbil alamin we sallallahu taala ala hayri halqihi Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmaîn at-tayyibin at-tahirin we ala sairil enbiya wal murselin. Allah. Cümle ümmet Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ma şa'Allahu kâne.